Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar ýanky okulan mübarek ayet. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Ey cemaatler, Allahu Rabbul Alamin aýdýar. Peýgambere Kur'any iýerdim. Peýgamberden soň men gowy berýän bendelim Kur'any şolara berdim diýipdir. Saýlan bendelim ehli İslam, musulmanlar, Allah'a ve Muhammedur Resulullah aleyhissalatu vesselam'a iman getiren insanlar. Hudaý Taala aýdýar, şu ummat, şu men gowy berýän bendelim üç tüýsli diýipdir. Ey cemaatler, Allah Taala'nın kelamı şu. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Şu men gowy berýän bendelimin bir tofarlara günah etýärler diýipdir. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ. Bulan bir tofarlary haram günaha barmaýarlar. Parlaryny ep bermeýärler. Ýöne edafa sogaby işde etmeýärler, aramyk gitýärler diýipdir. Bu üçüncüsi وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Imma bir tofarlary ba günah haram olur etmeýärler. Näme gowy işde bolsa şondan ýapşyk alýarlar. Näme gowy iş bolsa edip alýarlar Allah'ın tawfigy bilen. Günahkar da bolsa, aramyk da bolsa, kan sogaby iş etýän bolsa hemmeleri cennete barjakdan. Kan gowy iş etýärler diýdi, olara bir hesap cennete barjaklar. Aramyklaň hesaby yeňil bolup cennete barjaklar. Ve Hudaý Taala näme diýdi? Bir tofor bendelim ma gowy berýän günahkar diýdi. Olar da Hudaý Taala özü fazly keremi rahmeti bilen öz näme hikmeti istese azap berip cennete salsa da magfiratyna salyp cennete salsa da olar da cennete girjekdir. Üç guruh, üç bölük adamlar üçü de cennete girjeklerine. Allah Taala hiç bolmasa şu Kur'anyň manasyny aýdyp duralymyzyň, eşitip duralymyzyň hatirasyna da bolsa Allah Taala hesabymyzy yeňil hilinen ya bi hesap hilinen etsin. Cennet ona girjekler. Cennette bedegleri boljak, bedelükden, altından, lü'lü'den egin maşlar harir boljak, yüfek boljak. Ve cennete giren adamlar aýtjak: "Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazan." Allah'a köp şükür bizden gaýgyny aýyrdy. Cennete girenni adam, adam ýüreginde gaýgy ýok diýjek. Hudaýa köp şükür diýjek. Bizim Hudaýymyz gafurdur. O adam da bolsaň, ýalňyşyp günah etýän, onu geçýändir. Eden işine de padaş berjekdir, gowy etmişiňe. On cennete girenler aýtjak: "Ellezî ahallana daral muqamati min fadlihi, la yamassuna fiha nasabun ve la yamassuna fiha lughub." Hudaý bizi ýaşamaly ýerde goýdy diýjek. Daral muqamat, çyn ýaşamaly ýer. Bu taýda Allah Taala fazly bilen bizi ýaşamaly ýerde goýdy. Ne bize bu taýda bir maşaqqat, agyrlyk, bir kynçylyk gelýär. Ve la yamassuna fiha lughub. Ne bu taýda ýadawlyk gelýär. Gajimak, armak, yadamak, hiç tat yok cennette diýjekler. Allah Taala fazly keremi bilen hemmeňize içerliňiz bilen, ýylgynyňyz bilen, dost ýaryňyz bilen, tamam jany bilen geljek gelip bilenak Hudaý Taala cennete jawydan nasip etsin. Ey musulmanlar, ey ýaş oglanlar, ey ayal oglanlar, ey erkek oglanlar, ey musulman oglanlar. Adam bolup bilse sabik bil hayrat bolmaly. O bolup başarmasa aramyk bolmaly. Emme aýname diýip de Hudaýyň aýdýan bir üç tüýslinden çykyp imanymyza zerer beragamaylyň. İmanymyza zerer berip sadece aýdyn kafirlik ýagdaýa düşämaylyň. Kafir adam bir üçsüniň içerine girip bilmeýär. Ay men Hudaýa kabul etýän, ay peýgamber arapmışdyk, Türkmenlämiş bir yerden gelipdir. Onun munyň kefini kulak asyp tagy. Hudaý bu uly derejäni men bendilim üç tüýslidir diýip, üçüsiniň hiç ýerinden girmäni jahannamiň gaýasynyň içinde durarlardan bolamaýdy. Gaýtaý deýin. Bidirek adamlar bilen oturuşyp, Hudaýdan daş adamlaryň filmlerini özläp, saytlarda, şebekelerde keplerini kulak asyp, ya öz edýän günäsini nämişkaly wa diýip şonu dogrulajak bolup da kafirlik kelimeleri, kafirlik şek kelimeleri, garaňkylyk biderek kepleri aýdyp da dinden çykamasyn.
Onu o yürek ba yankı yüreğin aynası dedik. Ol ört qara olur. Ört qara olsa şu mahal ayna da ayna. Saf çok bolsa ne jirek? Qara olsa ne jirek olur? Bir aynaga hafa düşse, qara düşse, tozan düşse, tüsse düşse, şol ayna doğruca sen suratın kököder mi? Köködmer. Yanlış kököder. Seni ağlar. Şol hafa aynadan yüzün gözdesen, özün ıslah edip bilmersin, özün arastalap bilmersin. O seni ağlaya o ayna. Yüreğe de günah kendini düşüp, günah ediverip qarın kırıverse, adamı ağlayandır. Bidirek adı qow köködiyendir, qowini bidirek köködiyendir. Ah peygamberin sözünden mın dermanını ayt diysene. Resulullah can aydiyar. Derman gözümüzün nuru aydiyar. Rahmetul lil alamin aydiyar. Allah'ın süyün şeref eyesi, izzet eyesi, rahmet eyesi Muhammed Resulullah aydiyar aleyhissalatu vesselam. Nâme diyar? İnne li kulli şeyin sakâleh ve inne sakâletel kulubi zikrullahi azze ve celle. Her zat poslayandır, kırlayandır, hafa düşendir. Her zat könülyandır. Yüreğin üstüne de tozan singer, poslar, hafa düşer, zenk vurur. Yüreği de saplamalı olur kâde. Yüreği saflayan zat ne mi? Yüreği arastalayan zat ne mi? Allah'ını zikretmek, Huday ağzalayan yere gelmek. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah aytmak. Yüreği saflar, arastalar, üstünün kırını, zengini, posunu, hafasını ayırır diptir. Şundan mahtumul işan çıkarvay diye. İçin şerden sakla, gıybattan dili saklamasan, göngül gözgüyün zenk vurur. İçin şerden sakla, gıybattan dili saklamasan, göngül gözgüyün zenk olur. İçindeki bidirek zatları, bernamaları, bidirek niyetleri ayır diptir. Dilinde gıybattan, bidirek keplerden sapla. Eğer bunu etmesen, yürek aynan poslar, zada yaramar yüreğin diptir. Çürüyor diptir, kırlar, karalar diptir. Yürek karalsa da ağı kara kököder, karanı ak kököder. Adamı doğruyun köködmer o yürek. Can yak doğru kefaydıp duransın. O gaytan tersine cevap veriyendir. Yürek karalıktır da aynası harap. Can yakıp bağırın yakıp doğru kefaydıp duranırsın. Aynasını harap etiptir. Hudayı zikreden ak, Hudayı ağdan ak ve Hudayı doğru ağdalayan pormasına meclisleri gelin ak. Yoksa yüreği yuğulup çıkacak da şimdi halkın meclisi elhamdülillah yüreğimiz yuğul şiali, saflan şiali. İnsanın kalbi arşın eteğini durup nurdan dolu bol şiali. Allah'ın kelamı bilin, Allah'ın kelamının manası bilin, tefsiri bilin, Resulullah'ın sözü bilin, Hudayın dostlarının gurrunu bilin, bol yan rahatta da bulur. Tamam nurun eteğini lezzet al, keyif ediyoruz. İne üç tüysülü ben dilim deyiptir. Bir günahkardır deyiptir. Şu günahkar adam näme de olmalı? Kan şu ummatdan günahkar adamları varmıştı. Tövbe edip aramak boltturlar. Ondan güycalıp sabiqun bil hayrat boltturlar. Allah Teala dünya ve ahiretine de abat etsin.